harby gullukçylar we olaryň maşgala agdalary üçin niýetlenilen täze düwrebap ýaşaýyş çağlarynyň birine baryp gördi. Hoş geldiňiz. Gahrman hormatly Belen Serkerde Wasymyz. Hormatly prezidentimiz, tergetçiler we olaryň maşgalalary üçin amatly şertleri döretmek boýunça işleriň iýdigderli dowam etjekdigini aýtdy we täze jaýa göçüp gelen maşgala agdalaryna sowgatlaryny gowşurdy. Täze jaýa göçüp gelen bagtyar maşgala agdalary ýagşy dep desturlarymyza erip, hormatly prezidentimize toý düňçegini gowşurdylar. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy. Tarag serket birikmesiniň täze binalar toplamynyň açyş tawarasy münasibetli täze awtoloklaryň açarlaryny gowşurdy. Watan goragçylary ýurdumyzyň asudalygyny we paragatçylygyny üpçün etmek boýunça mukaddis borjy awra bilen berja etjekdiklerini ananlardylar.